Aşgabat Bangkok ilkinji howa gatnawyny täze satyn alan häzirki zamany Boeing 777-300 kysymly täze ýolagçy uçury amalaşyrýa şeýle kysymly howa gemleri ýokary tökşeýetligi amatlygy bilen tapawutlanýarlar we olar 368 ýolagçyny gatnatmagy ukyplydyrlar. Bu uçurlaryň uçuş uzaklygy 11390 kilometre ýetýär. Olaryň uçuş tezligi bolsa sagatda 905 kilometre deňdir. Uçurlaryň enjamlaşdyrylyşynda iň öňde barjy tehnologiýalar hem işläp taýýarlamalar peýdalananlar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyny, ýurdumyzyň ykdysadyýatynyň ähli pudoklaryny, şol sany uly kommunikasiýa ulgamyny uly üstünlikleri gazanylýar. Türkmen Howa ýolları agentliginiň tehnika binýadynyň üstü täze döwrüwap uçurlary bilen edigderli ýetirilýär. Munyň özü täze halkara gatnawlarynyň açylmagyny şertlendirýär. Türkmenistan üçin Taýland paşalygy bilen köp ugurly gatnaşyklary munyň bilegim ösdürmek, Aziýa ýuwaş umman sebitiniň ýurtlary bilen netijeli hyzmatdaşlyk putulandyrmak babatda iler tutulýan ugurlyň biri bolup durýar. Täze uguryň açylmagy ýolagçy gatnawlaryna artýan islegleri kanatlandyrmaga ýardam eder. Aşgabat Bangkok göne howa gatnawy Aziýa ýuwaş umman sebiti uguryny Türkmenistanyň uly üstaşyr kuwatyny hasam artdyrar. Halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça hormatly prezidentimiziň uly tagallalary bilen mümkin bolýan şeýle işler daşar ýurtlary bilen giň gerimli gatnaşyklary hasam ýygjamlaşdyrmakda münasip orun tutýar.